Žiguli näme maşyn näme? Maşyn ýöne bu Toyota agam. Sen gelip geýdiň. Sen ne praw gördüň dämi? Ýöne sen, ýöne sen ýeriňdenem düşmediň-a dogry dämi? Agam bu Toyota. Toyota bi. Sen dem Toyota diýäňmi? Toyota. Ha, näme Toyota diýip dursuň gelsene bäri. E, bratok. Jigim, men saňa diýen, Žiguli maşyn näme yzyna geýip dursuň sen ýeriňdenem çykaňok-a o. Soňky gelen le Toyota. Soňky geleni näme o? Men kam ýaňy geldi-ow düşünýäňmi? Altmyşynjy ýyldan çykan maşyn. Ýöne bara men şuny düýn çykan ýaly görýän. Düşündiňmi? Düşündiň? Ýeriňdenem çykaňokmy? Agam bu Toyota. Toyota bi. Toyota bolan ene men kam Žiguli. Toyota bi a. Žiguli bolan men. Aýtda, aýtda, Toyota, aýtda. Agam bagyşla, men günäkär, men şofýor. Toyota bi pasažir bi rol sag tarapda bratok. Sag tarapda rol. Sen gele bärik. Toyota. Toyota. Toyota.